Esselamu Aleyküm, hormatly vatandaşlar, iyileşir adamlar. Siz kolayda internet ulumunda gören, eşten rahatlığının yalanlığını, şu gün men Türkmenistan'ı kezzapçılık yoluyla yaşap kaçıp giden Ak Muhammed Verda Barbun yalan sözlerinin aşkar bolanlığını, sonun diyen sözlerinin yalanlığını, il halkın görendiğini, Türkmen halkının arasında ağdı bir halkının ağdalık döretçek bolup Türkmen halkının arasında soňaly boluksuz sözleri ýaýradanlygy aşkar boldy. Ol özünün ýalancıdygyny, kezzapdygyny, watansyzdygyny, watan söýmeýändigini, watanda Türkmen halkyny ağdalyk döretmek isleýändigini internet üstü bilen boýajak bolan natlary ýola barmanlygy aşkar edildi.